Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Hormatly musulman doganlar, şu wagt Rabiul Awwal aýy başlady. Her ýyl Rabiul Awwal aýynyň başynda internetde iki sanakly toslama hadis paýlaşýarlar. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýipdir diýip iki sany toslama hadis paýlaşýarlar. Goşuny paýlaşyň, biri-biriňize ýetirin, uly sogap bolar diýip musulmanlar ağlaýarlar. Şolaryň biri musulman doganlar kim Rabiul Awwal aýynyň başlanyny biri-birine habar berse, Allah onu cennete salsyn diýip kıyamet için dile geçecek diýen söz. İkincisi, Rabiul Awwal aýynyň başlanlygyny buğuşlan kişi cenneti bolar, cehennemden halas bolar diýen sözler. Ene şu iki toslama hadis musulman doganlar. Şunu näme diýerler? Peygamberimiz diýdi diýip ýaýra diýerler. Hiç bir hadis kitapda bolmaýan sözler toslamadyr. Peygamberimizin adından din düşmanlarynyň musulmanlara agzal etmek üçin toslap düzen sözlerdir. Şu sözleri eşitseňiz musulman doganlar inanmaň, inanyp ýaýra diýen kişilere de ýetirin, ýaýratmasynlar, allanmasynlar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemiň adından diýmedik zadyny, hadisini diýdi diýip ýaýratmak uly günahlardandyr we Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme töhmetdir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Sahih Muslim'de gelen hadisinde diýär: "Men haddasa anni bi hadisin yura annahu kezibun fa huwa ahadul kezibin." Her kim ýalanlygyny bilip durup meniň adymdan bir hadis aýtsa, iki ýalançyň biridir diýär. Buhari Muslim'de gelen hadisinde "Men kezaba aleyya mutaammiden felyetabawwa maqadahu minen nar." Kim bilip durup maňa ýalan ýönkese, cehennemde yerine taýinlansyn diýär. Toslama hadisleri ýaýratmakdan musulman doganlar ägä bolun, bilmeýän musulman doganlarymyza da ýetirelim. Elhamdülillahi Rabbil alemin.